Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Bizim bu edeki temamız işeňir bilen iş ýapmaz ýaltan häsiýetler. Näme üçin biz käwagt ýalta, käwagtym höwesçiň bolýarys? Höwesçiňligi saklap ýaltalygy ýeňip geçmek üçin näme etmeli? Siz şunuň ýaly ýagdaýa duçar bolup gördüňizmi? Meselem, siz telewizoriň önüne oturup sport ýarışlarynyň birini görüp oturýarsyňyz. 2 sagat görüp bolanňyzdan soň siz birden pikirlenýär. Ol batyr, güýçlü, hemme oňa el çarpýar, onuň hemme zady bar. A siz näme? 2 sagat boş oturup bir zatlar iýýäňiz. Soňra özüňize sorag berýäňiz. Men edil ýalta ýaly ýatyp zady ýer. Ýöne saglygym üçin hiç zat edemem. Meniň durmuşymda daşky görnüş, işim ýa bolmasa şoňa meňzeşler. Ýöne beýtmek bolany. Men hukman düzelýmeli. Özüňizi gahar edip siz ertiriň özünde bir hez tutmak öňüňizde dugýar. Sporta ýazylyp kuwatly bolmak üçin näme etmeli bolsa etýäňiz. Ýine adyndan ýarym sagat kitap okumak goýýar. Erte düşýär. Siz dükana gidip bir hez tutmak üçin gög önümler almagy gidýäň. Sport bilen meşgullanýar. Ýa-da howlyň daşyndan 2-3 kilometr ylgaýaňyz. Asoňam belkem soğuk suwa düşersiňiz. Belkem siz bularyň barysyny etmeýänsiňiz. Belkem men biraz köpeldi baýdanlarym. Ýöne oýlanyp görüň. Siz näme derdiňiz? Gyskaça siz sagdyn durmuşa başlaýaňyz. Irden işe gidip işden geldiňizde biraz ylgap sagdyn iýmitlenip, irden sagat 5-6 durmak üçin irräkden ýatjaňyz. 3 gün geçenden soň siz turup tereze minýäňiz. Siz 1 kilogram ýeňläniňizi duýýaňyz. Biraz kem bolsa ýeňläniňizi bilip siz begenýäňiz. Ve şol ýagdaýy gaýtalap başlaýaňyz. Ýene 2 günden tereze minýäňiz we ýarym kilogram ýeňläniňizi görýäňiz. Ören oňa. Hemme zat gowy gidip barýar. Ýene 2 günden siz begenip ýene tereze minýäňiz. Ýöne siz 1 gramam ýeňlemäsiňiz. Näme üçin beýle? Men şunça hlas etdim. Ýöne agranym düşmändir. Bu nämäniň adalatsyzlygy? Aslynda hemişe şeýle bolýar. Başynda siz tiz ýeňleýäňiz. Ondan soňra sizin bedeniňiz öwrenşip başlaýar we biraz giýjirek ýeňleýäňiz. Ýöne şulary bileniňizde de size gowy bolmaýar. Siz ruhdan düşüp başlaýaňyz. Edil biri söz berip sözüniň ýerine durup bilmedik ýaly. Birdenem siz oýlanýar, men az işleýär, has köp işlemek gerek. Günde 2 kilometr ylgaýan bolsam 4 ýa-da 6 kilometr etmeli. Men arzumy ýetmek üçin elimden geleni etmeli. Bu ertirden turanyňyzdan özüňizi kösep maşk etmäge başlamak öňüňize dugýar. Ertir bolýarym welin siz düýni özüňize has köp işlep maşk etmäge söz bereniňiz ýadyňyza düşýär. Ýöne näme üçindir bugün beýlek günlerden tapaplanýar. Köçede ýagyş, jaýyň içi bir hil soğuk. Sizin hiç zat edesiňiz gelen o. Bularyň barysy düýnki ýagdaý sebäpli. Birdenem içiňizden ses gelýär. Dinle, sen näme üçin özüň köseýän? Barbyr bularyň baryndan peýda ýok. Biraz ýat, aýdym-aý, oýna, dynjyň al. Bir zatlar iyi, bir gezek ýaşaýan gözüýüň gör. Üýşürip aýdanda uldan demin al. Besir gynanma. Bu ýagdaý biziň hemmemizde boldy, baram. Edil biziň başga adama öwrülen ýaly biziň pikirimiz üýtgeýär. Edil içimizde bir oýunan ýaly men näme edýärin? Beýtmeli däl, men hukman üýtgeýmeli diýip şeýle pikir eden wagtyňa ýene birisi bu hemme kynçylyklardan näme many bar? Gideýinne, durmuşdan lezzet alaýyn, dynja alaýyn. Şonuň üçinem biz aýdyp bilýäris, biziň içimizde 2 adam ýaşaýar. Hertiniň pikiri üýtgeş. Olaryň birini işeňir, birem iş ýapmaz, ýalta diýip alaýyn. Bu siz däl, başga biremde. Bu 2 adam biziň bir bölejigimiz bolup durýar. Haçanda siz men diýeňizde siz 2 adam gözüňe tutjaňyz. Dogrusu men diýen düşünje ýok, biz diýen bar. İşeňir medeniýetli. Ol özüni aýamaýar. Ol netije gazanmak isleýär. Ol netije gazanmak üçin bar güýjüni gaýyrmaly däldigini bilýär. Ol hemme zadyň elinde digini bilýär. Ol durmuşyň gysgadygyny bilýär we has köp zady ýetmek üçin öz maşgalasy ýakyn adamlar üçin elinde baryny gaýyrmaly däldigini bilýär. Ol gowy durmuşyp üçin etmek üçin awray gazanmak isleýär. Sebäbi geljekde onuň hemme zada ýagdaý bolar ýaly. Onuň üçin awray gazanmak beýleklerden güýçli bolmak, sebäbi ol
şoňundan ýar. Ol durmuşda güýçsizi iýýänligini bilýär. İş ýakmaz, ýalta bolsa, näme? Ýaltalyk edýär. Onuň käbir kyn işler etmäge höwesi bolmaýar. Oňa iýýän zadynyň arassalygy ýa ýoklugy bildirmeýär. Esas zat tagymly bolsa bolany. Oňa özü ýaltalar bilen gezmek ýaraýar. Ol hem durmuşyň gysgalygyny bilýär, ýöne ol durmuşy başgaça seretýär. Men barbyr ölýär. Şonuň üçin gazanmak, işlemek näme gerek? Barbyr ol dünýä ýanyň bilen hiç zat gidip bilmeýärsiň. Şonuň üçin bu dünýäde lezzet alyp galaýyn. Öz çağalar hakynda ol ay öz günlerini bir daha edip görerler diýip düşünýär. Aýnada özüni görüp men nähili bolsam bu men, başgalar näme diýip düşünse öz işi, kim men söýse şu duruşma söýer diýip düşünýär. Ýene onuň pikirine görä beýlekleriň hemme zady gowy. Eger gözleseň hemmeň etmesili bar. Şeýle pikirler bilen ol özüni köşeşdirýär. Sizin içinizdäki işeňer bilen iş ýakmaz, ýalta hemişe biri bilen oşup gelýär we diňe biriniň üstün çykjagyny bilýärler. Olaryň ikisem ýeňip bilmez. Haçan hereketde bolanmaly işeňer işe girýär. Haçan bir dem alanda beýlekli işe başlaýar. Bularyň ikisiniň tapadyr hem haýsynyň biz bilen köp hereket edýänligindedir. Köp adamlarda işeňer öňde bolýar. Şonuň üçin ol adamlaryň edýän işleri dogry bolýar. Bu şeýle adamlar belli sportsmen, artist ýa-da biznesmen bolýarlar. A beýleki ýaltalar şeýle bir güýçli bolýarlar. Hatda işeňler hem oňa täsir edip bilmeýär. Edil şu ýerde de sorag emeli bolýar. Nädip biz işeňleri ýaltany ýeňmäge kömek edip biler? Aslynda gep güýjüň köpeldirmegine däl de deň agrymlykda. Nädip etmeli? Onu häzir bilersiz. Birinciden bularyň ikisiniň barlygyny bilip haýsynyň sizi dolandyrýanlygyny bilmeli. Käbir adamlar şeýle ikisiniň bardygyny bilmeýärler. Şonuň üçin hem olarda işeňir herekete başlandy, netijeni iş ýakmaz, ýalta çöýär. A käbir wagt bolsa tersine. Meselem, pikir işeňirde bolan wagty adam, men hökman goýan arzumy ýeterim. Meni hiç kim saklap bilmez. Men elimden geleni gaýyrmaryn diýär. 2-3 günden olsa dolandırmak iş ýakmada ýalta geçer. Şeýle bir geçer bolyn adam iýen başgaça pikir edip başlaýar. Biz ýene bir zady iş ýakmadyň ýaltanyň maslahaty bilen işeňiriň pikiri bilen ondan soň özümizden utanjaklygymyzy ýatdan çykarýar. Ikinciden bu ýagdaýyň nähili işleýänligini bilmelidir. Birinciden olaryň ikisem bize gowlugy isleýänligini bilmelidir. Olaryň ikisem biziň organizmyzyň gorok hökmüni bölüp çykarýan pikiridir. Olaryň hiç haýsy gowam da erwedem. Olaryň ikisem haçanda bir dolandyrjylygy özüne alanna adama zeper ýetirer diýip oýanýar. Onu başgaça şey diýip bolar. Biziň hemmämiz gaty köp zadyň biziň üçin erwetdigini bilýäris. Meselem, käwatdyňe bir hereketde bolanda bu biz üçin ziýanlydyr. Sebäbi eger işeňir üstün çykyp adam diňe özüni kösep maş kesse, onda oňa psihiki we fizik taýdan ziýan ýeter. We şol wagt işe iş ýakmaz, ýalta girişýär. We sen näme diýärsiň? Näme üçin öz bedeniň üstünden gülýärsiň? Bollet, organizmiň dynja almak gerek. Durmuşy diňe lezzet alyp ýaşamaly. Tersine haçanda iş ýakmaz, ýalta üstün çykanda siz gören zatlaryňyzy köpüýip beden sanyndan çykarýaňyz. Ve bular işinize ya da okuwasy zeper ýetirse, ya bolmasa siz popcorn bilen, chips bilen, telewizoryň ya da kompýuteryň öňünde ýatsaňyz, ya da internetde köp otursaňyz, içkilik etseňiz, gysga çaýdan da iş ýakmadyň ýaltanyň lezzetini alyp gelseňiz, onda organizmi we durmuşyňyza bozulma howpy aganýar. We şo wagt işeňir ýerişýär. We saňa dur, garaş, sen näme diýärsiň? Öz-özüňden utanmaýarmyň? Seret, beýlekler nähil awray gazanýarlar. Sen özüň aýnada bir gör. Bu ýagdaýdan çykmaga wagt geldi diýär. Demek, biziň bilşimizçe, häzirki beýnimizdäki iki adamyň biriniň hereketini beýleke öwürmek istesek, biz hökman iş ýakmadan buýruklaryny iň soňky derejede alyp barmak. Beýleke duýduruş barmak üçin. Organizm hop astynda, tez turda dolandyrşy eliň al. Şonuň ikisini birikdirmek üçin. Has dogrusu, egerde hemmäni iş ýakmaz ýalta dolandyrýan bolsa, biz onu çalışmak üçin azaçyk wagt gerek. Durmuşyň görnüşlerini iň soňky derejede synaşmaly.
Meselem, sizin ýyly-ýylyna halayan tagamlaryňyz bar. Dynjyň alyp boş wagtyň geçirýän. Bularyň barysy sizi özüňizi ýigrenmäge elter. O şeýlelik bilen işeňire sizin organizmiňize hop hawanýar diýip habar barar. Ondan soňra ol bu wakany öz eline alýar. Egerde meniň aýdanlarymdan çen tutsa, onda biriniň herekete gelmek üçin işeňiri has beter kösemelidir. Eger biz özümize sen ören az işleýärsiň, men köprek zan etmeli diýip pikir etseň, sen ýalňyşýan. Sen özüň aýtmaly, garaş, maňa özümi has beter kösemek gerek däl. Men şu durkumda gitmeli. Ya bolmasa, eger men durkum güýçlendirilen ýagdaýda işlesem, arasynda men dem alyp dynja almaly. Organizmi hop astynda goýmaly üçin. Meselem, egerde köp wagtlap siziň bir işiňiz uğruna bolsa, hökmany ýagdaýda dem alyşy bermeli. Siz massaja ýa-da dostlaryňyz bilen oturmaly. Egerde siz şeýseňiz, iş ýakmaz, ýalta duýduruş barmaz. We oňa oýanmak hem gerek bolmaz. Üçüncüden, özüňizi gurşap alýan adamlara şol iki adamlaryň bardygyny duýdurup, işeňirin üstün çykmak üçin görüşmeliligini aýtmaly. Sebäbi sizi ýoldan çykarmalyk üçin. Ya da özüňizi şeýle adamlary bilen gurşap almaly. Sebäbi şol adamlaryň kömegi bilen işeňirlik size enlik bolup galmak üçin. Şu videony görýän adamlaryň içinde hem işeňiri, hem iş ýakmaz ýaltaz bardy. Şonuň üçin men size özüňize gowy bolmak üçin hereket etmeňizi maslahat berýän. 5 min temme zat taşlap bir çete geçip oýlanyň. Bularyň haýtysy siziň aňyňyzy dolandyrýar. Şoňa düşünip onu ütgetmäge ýa-da şol durkunda galdyrmaga synaşaňyzda pikirleniň. Bingo wagt ertedäle gün häzir bolup durýar. Bu hemme zat siziň eliňizde. Ýadyňyzdan çykarmaň. Biz özümiziň ýetmezçiligimizi düşünmek hem köp soraklaryň jogaby bolup durýar. Bu videony göreniňiz üçin minnetdar. Meniň pikirimçe size peýdal bolandyr diýip umyd edýär. Eger şeýle bolsa, bu videony başgalar bilen paýlaşyň we jaňjagal basyň. Olaryň hem durmuşy gowy bolmak üçin. Ýene görüşýänçe sag bolun.